Türkmenin bey oğlu, beyik serdarımız Saparmurat Türkmen maşynyň bir wagt aradan çykanlygy sebäpli bütün Türkmen halkymyzyň adyndan uly gynanç bildirýäris. Goý beyik biri bar, özüniň birliginiň hormatyna, Peýgamberi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in hormatyna jaýyny cennetden eýlesin. Dünya yoktan bahar bolýar, hormatyna Muhammedin. Dünya yoktan bahar bolýar, hormatyna Muhammedin. Kalplara iman dolýar, hormatyna Muhammedin. Kalplara iman dolýar, hormatyna Muhammedin. Rahimsin, Rahmansın sen, bu tor cehennemden. Pay verin cennetinden, hormatyna Muhammedin. Pay verin cennetinden, hormatyna Muhammedin. Yusuf'u ağlattılar, çukurguya attılar. Yolçular çıkardılar, hormatyna Muhammedin. Yolçular çıkardılar, hormatyna Muhammedin. Rahimsin, Rahmansın sen, bu tor cehennemden. Pay verin cennetinden, hormatyna Muhammedin. Pay verin cennetinden, hormatyna Muhammedin. Öňden adam atamın, sonra hova enemin. Zynatlanly dünyamın, hormatyna Muhammedin. Zynatlanly dünyamın, hormatyna Muhammedin. Rahimsin, Rahmansın sen, bu tor cehennemden. Pay verin cennetinden, hormatyna
Yatan yerin yağıtı olsun Beyik Serdarım.